Türkiýede okayan türkmen student gyzynyň uçuran helakçyligi Türkiýanyň halk köpçüligine uly seslenme döretdi. Türkiýanyň media serişdeleri ýurdun Gara deňiziň kenaryna ýerleşýän Samsun şäherine go-kart ulugyny süren makaly saçy tekere oralyp kellesiniň dersi bilen gopan Türkmenistanly student gyzyň derisiniň gaýtadan operasiýa bilen ýerine tikilendigine habar berýär. 19 may Uniwersitetiniň keselhanasynyň baş hekimi professor Recep Sancak Türkmenistanly student gyzyň ýagdaýy barada geçirilen metbuat konferensiýasynda onuň emeli dem alış enjamyndan çykarlandygyna garamazdan ýagdaýynyň agyrdygyny görüň berdi. Ol häzir reanimasiýada ýatyr. Oň tekere oralan saçy gaşynyň ýokarsundan başlap dersi bilen bilelikde gopupdyr. Şoň üçin 19 may Uniwersitetiniň Tebigat Bilimleri Fakultetiniň 4-nji kursuna okayan 22 ýaşyndaky Türkmenistanyň raýaty Nur Cemal Annalywa gelen wadyna geçirilen operasiýada gopan saçy dersi bilen bilelikde gaýtadan ýerine tikildi. Başta ýagdaý agyr bolan üçin emeli dem alış enjamyny dakmaly boldyk. Oň akly huşy ýerine we sogallara gowy jogap berýär. Maşgalatynyň wakadan habary ýok. Türkmen student gyza şypa dilege edýär diýip keselhananyň baş hekimi professor Recep Sancak aýdýar. Beýlek tarapdan Türkiýanyň Sabah gazetiniň işgäri Murat Alihanyň ýazmagyna görä Nur Cemal Annaýewa oňa ömrümde ilkinji gezek münnüm şeýle ulagy. Ondan ol bir näçe gezek görüpdim, ýöne sürmändim. Ýoldaşlarym bilen go-kart sürüp ýarışma isledik. Saçym uzun bolan sebäpli işgärler maňa muň howplu boljagyny duýdurmady. Ikinji aýlawa başlanymda birden saçym tekere orally we ýere ýykyldım. Hiç kim maňa saçyňy diýip duýduruş bermedi. Bu ýerde geleňsizlik bar. Men jogapkärler barada kaziýete ar şikaýet etjek görnüşini başynyň geçirenlerini gürrüň beripdir. Gyzjygynyň ölümüň bäri ýanyndan gaýdanlygyny aýan eden oň agasy Yusuf Annalyw bolsa, uýamyň ýagdaýy göze görnüp dur. Ömründe ilkinji gezek menen go-kart ýarış ulagy ony tas bizden aýrypdy. Bu ýerde gaty köp geleňsizlikler bar. Bu işi beýle goýmars diýär. Türkiýanyň Milliýet gazetiniň ýatlatmagyna görä waka 20-nji iýun gecesi sagat 10 töwereginde Samsun şäheriniň ilk adım etrafynyň Batı Park diýilen selgähindäki go-kart aýlawyna bolupdyr. Sözü jemlesek Samsun şäher polisiniň bir işgäri bolsa, Azatlyk radiosyna anonim ýagdaýda beren maglumatyny waka barada derňew işiniň gozgolandygyny we netijäniň metbuatyň üstü bilen halk köpçüligine ýetiriljekdigini bildirdi.